İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programa qoşulup bilýäningizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde çağı terbiyelemek barada sizin bilen gurrun edip geçipdik. Men geçen gepleşigimizde de size ýatlatdym. Käbir eneler şu temada eşitmek isleýändigini maňa ma'lum etdiler. Şu sebäpli men şu temadan şugun sizin bilen paylaşmakçı. Geçen gepleşigimi men Süleymanyň tümsallarynyň 4-nji baby 23-nji aýaty bilen tamamlapdym. Ene şu ýerde Süleyman bize näme ýatlatýar? Biziň ýüregimiziň gaty wajypdygyny ýatlatdy. Gelin häzir şonu bile okap geçelim. Bar güýjüň bilen ýüregiňi goru. Çünkü yaşayışın gözbaşı yürekten gaýtýar diýär. Bar güýjüň bilen yüregiňi goru. Näme üçin? Çünkü yaşayışın gözbaşı yürekten gaýtýar. Ähli zat yürekten başlaýar. Şoň üçin hem şol yürekde yüregiň wajypdygyny, yüregiň gorap saklamalydygyny bize ýatladyp otur. Hemme şu durmuşdaky biziň ýaşaýyşymyz yürekden başlanýar diýär. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Diýip Süleyman bize şonu öz pägamlarynyň üstü bilen bize ýatladyp otur. Bizdiňe çağalaryň daşky hereketlerini düzetjek bolmaly däl. Çağa terbiyelemekdir. Olaryň diňe daşky hereketlerini düzedeniň bilen ýüregi ütgemese tapawdy ýok. Şoň üçin ene atalar, esasy şo çağan yüreginiň aladatyny edin. Siz nädip çağan yüreginiň aladatyny etip bilýäňiz? Olary şol Hudaýyň mukaddes sözüni öwredip, Hudaýyň ýolundan ýüremege itergi berip, hemişe Hudaýyň sözüni ýatlatmak bilen siz öz çağalaryňyzyň yüreginiň aladatyny etip bilýäňiz. Geçen gepleşigimizde men siziň bilen Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 6-njy 7-nji aýatlaryna seredip geçipdim. Ene şu ýerde näme bize ýatlatýardy? Hudaý Israillere ýüzlenip otur şu ýerde. Näme diýdi ol? Meniň bugünkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Bulary çağalaryňa hem öwret. Üýde de, ýolda da, ýatanyňda da, turanyňda da şular hakda söz sözlegin diýär. Ene Hudaý Israillere şu matlagaty beren, ýöne şu ýerde berilýän matlagat şugun bize de degişli. Şeýle dämi? Size de degişli bize. Men ene däl bärde durmuşa çykmadyk ýene ýöne eneler siz bilýäňiz, çağalara nähili terbiýe bermeli. Şonu hemişe öýüňizde diýe, ýolda da, ýataňda da, turaňda da men sözümi sözle diýip otur. Men hakda olara öwret diýär. Öz çağalaryňa öwret diýär Hudaý. Şeýle etmeklik bilen siz öz çağalaryňyň ýüreginiň aladatyny etdiňiz. Olaryň şu daşky hereketlerini ütgetjek bolup, oňa dyrjaşman eýsem ýüreginiň aladatyny etdiňiz, ene şol bar zady ütgetýär. Täbi hemme zat ýürekden gelip otur, ýürekden dörep başlaýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Ene Markus kitabynyň 7-nji babynyň 21-nji, 23-nji aýatlaryna näme diýilýär? Çünkü işten adamın yüreğinden ervet pikirler, adgınlık, oğurluk, kanhorluk, zınahorluk, açgözlük, yamanlık, hile, ahlaksızlık, görüplik, sögünç, tekebbürlük ve akmaklık çıkıyor.
Bu erbet zatlaryň ählisi işden çykyp adamy murdar etýär diýdi. Bu İsa Mesih'in aýdyp oturan sözleri. Ol fariseyler bilen hem dini mugallimler bilen gürleşip otur berde. Soň olar o İsa Mesih bilen dawa edip otur. İsa Mesih hem şol haram halal zat barada olara hakykat aýdyp otur. Adamy haram etýän zat näme ekeni? Murdar etýän zat. Yürekden çykýan zatlar diýe İsa. Yürekden çykýan zatlar adam haram etýär diýe. Adamın yüreginden erbet pikirler, adgylyk, ogurlyk, ganhorlyk, dynahorlyk, açgözlük, yamanlyk, ahlaklyk, görüp, sögünç, tekebbürlik hem akmaklyk çykýar diýe. İsa aýdyp oturan sözler şey. Şoň üçin ýüregi bar üns bilen Süleymanyň bize matlagat berşi ýaly, yüregimizi bar güýjümiz bilen goramaly. Bar güýjüň bilen ýüregi goru diýip otur berde. Bar güýjüň bilen ýüregiň goru diýe. Çünki ýaşaýyşyň göz başy yürekden gaýtýar. Siz bar güýjüňiz bilen ýüregiňiz goraýaňyzmy şu an öz günellik durmuşyňyzda? Nähil siz ýüregiňizi goraýaňyz? Ya da çağlarınızda nähili ýüregini goramagy öwretýäňiz? Şu zatlar gaty wajyp, şu zatlar barada oýlanmak, hem şu soralara jogap tapmaklyk biziň durmuşymyzda gaty wajyp, gaty wajyp. Ýene atalar çağlaryny dini öz düzgünlerine tabin etmek bilen çäklenmeli däl, eýsem Hudaýyň mukaddes sözüne görä terbiýelemeli. Ene biz şonu Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 6-njy 7-nji aýatlaryna görüp geçdik. Şeýle hem Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji aýatyna da gördük. Şol Rabbiň öwdüne görä hem şoň terbiýesine görä siz çağlary ulaldyň diýdi. Terbiýe beriň diýe. Yine de Süleymanyň pähimleriniň 1-nji babynyň 8-nji 9-njy aýatlaryna bize şeýle matlagat berilýär. Dinle oglum, ataňyň nesihatlaryny, eneňiň öwütlerinden ýüdegürme. Ol seniň başyňa ajaýyp täç, boýnuňa monjuk bolar diýär. Nähili owudun sözler berdi. Süleyman tede mülayimlik bilen ýüzlenýär, oglum diýip ýüzlenip otur. Dinle oglum diýär, dinle gyýdym diýär. Ataňyň nesihatlaryny dinle, eneňiň öwütlerinden ýüdegürme diýär. Ol seniň başyňa ajaýyp täç, boýnuňa monjuk bolar diýär. Siz şonu ýapdan çykarmaň. Hudaýyň sözi barada aýdyp otur. Hudaýyň sözüni başyňyza täç ediň, boýnuňyza monjuk edip takanyň. Hem şonu öz çağlaryňyzda da şeýle etmegi öwrediň. Mukaddes ruh Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen şol çağlary hem yetkinjeklere ruhy taýdan ösmäge kömek etýär. Mukaddes ruh bizi ösdürip otur kalmada. Ýöne biz şol mukaddes ruhy tabilikde ýaşamasak bu zatlar bolmaýar. Dine mukaddes ruhy tabin bolmaklyk üstü bilen biz şu zatlary mukaddes ruhyň bize kömek etýändigini biz durmuşymyzda görüp bilýär. İsa Mesih muň üçin dilek etdi ol. Nädip köp dilekler etdi bizim üçin bu Yahya kitabynyň 17-nji babynyň 17-nji aýatyna nähil dilek etdi. Seniň sözüň hakykatdyr. Hakykatyň arkaly olary mukaddes etdi. Bizi näme mukaddes etýän ekeni? Hudaýyň hakykaty. Hudaýa tabilikde ýaşamak bilen bizi Hudaýyň hakykaty mukaddes etýän ekeni. Şol Hudaýyň sözüni okaýas, şeýle etmek bilen biz hasem Hudaýa ýakynlaşýar. Hudaýa ýakynlaşsak, ol bize nähili ýoldan ýürümekligi görkezýär. Şonu ýatdan çykarmaň. Hudaýyň Ibrahima beren tawşyrygy bu şuňky ene atalary da degişli. Siz bilýäňiz, bu gelip çykyş kitabynyň 18-nji babynyň 17 başlaň 18-nji bab 19-njy aýat. Dogurçuluk hem adyllyk bilen Rabbiň ýolundan ýürümekligi ogullaryna we nesillerine tawşyrtyn diýip men Ibrahimy saýladym. Eger olar meniň aýdarlarym berjaý etseler, onda men Ibrahima beren wadalarymyň hemmesini ýerine ýetirerin diýär. Ibrahima beren wadalarymyň hemmesini ýerine ýetirerin diýip otur bärde. Eger olar meniň aýdarlarym berjaý etseler diýär.
Hudaýyň aýdarlary näme bu? Hudaýyň sözi. Hudaýyň sözüni aýtýan zatlaryny berjay etdik. Onda men beren wadalarymyň hemmetini ýerine ýetirerin ýa. Eger siz men ýolumdan ýöreteňiz, şeýle hem öz çağalaryňyzda men ýolumdan ýöremekligi öwretseňiz, onda men öz mukaddes sözümne size berýän wadalarymyň ählisini ýerine ýetirerin diýip bize de şeýle ýüzlenýär Hudaý. Şu matlagat Ibrahima berilen ýöne bu şu günkü günde biziň durmuşymyzda da degişli. Ol şu döwürde Hudaý şu döwürdäkileri de öz ogullaryna hem nesillerine Rabbiň ýolundan ýöremekligiň taşyrmaklygyň wajypdygyny ýatlatdy. Ene Hudaý bizi şu günü bize de ene atalar hökümine size de şeýle ýüzlenip otýar. Öz çağalaryňyzda diýe dogurçullyk hem adalatlyk bilen Rabbiň ýolundan ýöremekligi öwredimniýa. Ene şonu size ýatlatýar Hudaý. Goý olar men aýdarlarym berjay etdiňe. Sizin gelecekki nesilleriňiz men aýdarlarym berjay etdiňe. Eger olar berjay etdiler, onda men nesilden nesle öz mukaddes sözümne berýän wadalarmy berjay ederinňe. Nesilden nesle dowam etýär Hudaýyň wadalary. Hudaý hiç açan öz beren wadalaryny ýerine ýetirmelige ýol bermeýär. Ol hemişe beren wadatyny ýerine ýetirýär. Hudaý hiç açan ýalan sözlemeýär. Hudaý hiç açan ýalan sözlemeýär. Siz bunu bilýäňiz. Ýene atalar çağalary öz ýydyna erer ýaly görülde bolmaly. Täbi çağalar siz bilýäňiz, çağalar ýene atalar nähil hereket etdi, şoňa terede otyrlar, şeýle dämi? Hemişe. Ol ýene atalaryna teredip, şolaryň etýän zatlaryny kopýa edip otyrlar. Şoň üçin ýene atalar üçin öz çağalarynyň öňünde nähil hereket etdi, şu zatlar gaty wajyp. Biz hemişe ünsli olmaly şu zatlara. Ene gelin häzir bagşlaň 1-nji Timoteus 3-nji bab 4-nji aýada teretip geçelim. Ol öz öýüni oňat dolandyrmaly, çağalarynyň hormatyny gazanyp, olary öz diýenini etdirmelidir diýe. Berde Pawlus 1-nji Timoteus kitabynyň 3-nji babynyň 4-nji aýadyna ol atalary ýüzlenip otýar. Täbi men diýdim atalar Hudaý tarapyndan başdan maşgalada başdan hökmünde saýlanan. Şoň üçin Pawlus şonu bilip atalary näme diýe öz öýüňi oňat dolandyr diýe. Çağalaryň hormatyny gazan. Olary öz diýenini etdirmelidir diýe. Öz diýen diýmek berde şu Hudaýyň ýolundan ýöretmekligi, öwretmeklik. Şoň wajyplygyny berde görkezýär bide Pawlus. Yine de Kolosyalar kitabının 3-nji babynyň 21-nji aýatyna da Pawlus atalara ýüzlenip otýar. Ey atalar, çağalaryňyzda ynjytmaň, ýoksam olar ruhdan düşerler diýe. Çağalaryňyzda ynjytmaň diýe, ýoksam olar ruhdan düşerler. Ted eýsem çağalaryňyzda Hudaýyň ýolundan ýöremeklikde ruhlandyryň. Pawlus şonu ýatlatmak isleýär atalara. Çağalaryňyzda ruhlandyryň. Aladatyn edin, ýüreginiň aladatyn edin diýe. Ene bir ýene de Süleýmanyň pähimleri 13-nji bab 24-nji aýatda şonu görýär. Taýagyny gaýgyrýan adam ogluny ýigrenýändir. Onu söýýän bolsa, wagtyna terbiýe berýär diýe. Güýçli hakykaty bir berde de görýär. Taýagyny gaýgyrýan adam ogluny ýigrenýändir diýe. Onu söýýän bolsa, wagtyna terbiýe berýär. Siz öz çağaňyzy söýýäňizmi? Eger çağaňyzy ýürekden töýýän bolsaňyz, onda siz çağaňyza terbiýe berýäňiz. Şonu berde Süleýmanyň pähimleri bize ýatladyp otýar. Öz çağatyny töýýän her bir ene ata çağatyna terbiýe berýär. Yine de Süleýmanyň pähimleri 22-nji bab 15-nji aýatda da şeýle matlagat berilýär. Çağanyň ýüregine akmaklyk kökürýändir. Ýöne terbiýe taýagy onu akmaklykdan uzaklaşdyrýandyr. Berde de görýär, çağan ýüregine näme akmaklyk kökürýär diýe. Ýöne näme şu akmaklyk üýtgüpýän ekeni? Terbiýe taýagy onu akmaklykdan uzaklaşdyrýar. Haçan şu çağany Hudaýyň ýolundan ýöremeklikde terbiýelemekde olar şu akmaklykdan uzaklaşýar. Eýsem parasatlyk bilen hat ýakynlaşýar.
güýçli hakykatlar berde bide berliýär. Yine de Süleymanyň pägamberi 23-nji bab 13-nji 14-nji ayatlarda da şeýle diýilýär. Terbiýäni çağalaryňdan gaýgyrma. Terbiýe taýagy olary öldürmez. Eger sen olary taýak bilen ursaň, jalaryny öllür dünýäsinden halas edersin diýär. Taýak bilen berde göne ony urmak diýmeklik däl de berde şol gowy güýçli disiplina, terbiýe bermek barada gurrun gidip otur. Aýgyrma diýe terbiýäni çağalandan. Täbi olar şu wagt ýaşlykdan terbiýeletiň, olar ululanyny da şu dogry ýoldan ýüreýär. Nähili terbiýe beren bolsaňyz, olar şu terbiýe göre ýaşaýşy, öz durmuşlaryny dowam etýärler. Şoň üçin hem terbiýe gaty wajyp. Yine de Süleymanyň pägamberiniň 29-njy babynyň 15-nji 17-nji ayatlaryna şeýle diýär. Taýak we käýinç danalyk getirýändir. Başyna goýberilen çağa bolsa enesini utanja goýýandyr. Ogluňy terbiýele. Ol saňa rahatlyk berer. Ödüňe ýakymly bolar diýär. Yine de bir gedek berdi. Süleyman terbiýäň nähili wajypdygyny görkezýär. Haçan çağa terbiýelense, şol terbiýelenen çağa parasatly danadyr diýär. Ýöne başyna goýberilen çağa näme etýär? Enesini utanja goýýar. Başyna goýberilen çağa enesini utanja goýýan ekeni. Şoň üçin hem diýär, ogluňy terbiýele de, eger sen şu çağaňy ýaşlykdan terbiýelediň, ol saňa rahatlyk berer. Ödüňe ýakymly bolar diýär. Toňlugy bilen ol şol teň öz eliň hyzmaty şol rahatlyk miwesini berýär diýär. Şeýle hem bu ýakymly durmuş taňa getirer diýär. Gaty wajyp şeýle dämi? O maslahatlar berde bide berilýär. Güýçli maslahatlar bide berde berilýär. Ene şu çağalara Hudaýyň ýoluna eýermekligi, öwretmeklik wajyp. Tüýgü bilen tez şeýletmeli ony. Tüýgü mulaýymlyk bilen täp Hudaý biz bilen gatnaşygyna ol merhametli, mulaýym Hudaý. Biz hem şol öz çağalaryňyz bilen gatnaşygyňda mulaýymlyk hem merhametlik bilen hereket etmeli. Ene Ýewreýler kitabynyň 10-njy babynyň 5-nji 11-nji ayatlaryna näme diýilýär? Şoňa teretip geçelim. Oglum, Rabbiň terbiýesine biperway bolma. Onun käýinjine ruhdan düşme. Çünki Rab söýýänni terbiýeleýändir. Kabul eden perdendine temmi berýändir. Terbiýelenmekde çydamly bolun. Çünki Hudaý sizi öz perdentleri kimin terbiýeleýär. Eýsem haýsy oglu atasy terbiýe bermeýär. Eger Hudaý sizi hemmeleri terbiýeleýşi ýaly terbiýelemese, onu siz Hudaýyň perdendi däldi çöp düýbüsiňiz. Bundan başga da bide terbiýe beren dünýäwi atalarymyz bardy. Biz olara hormat goýýar. Eger şeý diýen bolsak, ruhy atamyza hasda berk tabyn bolup ýaşamaly dälmi? Atalarymyz bide öz bilişlerine göre gysga wagtlyk terbiýe beripdiler. Hudaý bolsa biziň hem onuň ýaly päk bolup bilmegimiz üçin bide terbiýe berýär. Adam terbiýe alanna şatlanmaýar, gaýtam agyr çekýär. Emma şeýle terbiýe alandan soňra ol dogrulukda we parahatlykda ýaşaýandyr diýär. Köp zatlar biz şu ýerden hem öwrenýär. Biz Hudaýyň terbiýesine biperway garamaly däl. Hudaýyň käýinjine ruhdan düşmäňliği berdi. Näme üçin täbi Rab öz söýýärlerini terbiýeleýändir diýär. Öz kabul eden perdendine temmi berýär diýär. Biz Hudaýyň çağalary bolanmagymyz üçin bide terbiýe berilýär. Biz onu gowda tökmenne kabul etmeli. Terbiýelenmekde näme diýär? Biz çydamly bolmaly. Näme üçin? Täbi Hudaý tedi öz perdentleri kimin terbiýeleýär diýär. Öz perdentleri kimin? Ene berde bir gowy mysal alyp görkezýär. Haýsy oglu atasy terbiýe bermeýär diýär. Haýsy oglu atasy terbiýe bermeýär. Edil şu ýerdäki biziň gökdäki atamyzyň bize terbiýe berişi ýaly Hudaý hem bizi şeýle terbiýeleýär.
Ýöne Hudaý bizi şeýle terbiýelemese, onda biz Hudaýyň çağalary däl. Şu berde şu hakykat bize ýatladylýar. Ene bizim dünýäwi ene atalarymyz diýe. Şolar bize şeýle terbiýe berýän bolsa diýe, onda Hudaý näçede bize terbiýe bermeli. Şol İsa Mesih bilen gatnaşygymyzda da bize köp terbiýe berilmeligi barada bize ýatlatýar. Atalarymız bize näme diýe? Öz bilişlerine göre gysga wagtlyk terbiýe beripdirler. Ýöne Hudaý bolsa bize biziň hem oň ýaly päk bolup bilmegimiz üçin bize şeýle terbiýe berip otyr. Biziň aladamyzy etýändik üçin Hudaý bize terbiýe berýär. Adam terbiýe alana näme diýe berdi? Şatlanmaýa. Eýtem agyr çekýär diýe biz. Ene siz öz durmuşyňyzda da görýänsiňiz. Kynçylykly pursatdan bir geçýär. Bizde synaglar bolup geçýär. Şol İsa Mesih'e iman etýän hökmüne synaglar, zatlar bolup geçýär. Ýöne Hudaýyň mukaddes ruhy şu pursatlarda bize kömek etýär. Ene biz şonu görýäs öz durmuşymyzda. Ol bize nähili kömek etýär. Näme diýe berdi? Terbiýe alandan soňra ol dogrulukda hem parahatlykda ýaşaýandyr diýe. Her bir terbiýe alan insan şol terbiýe alandan soň nähili ýaşaýan ekeni? Dogrulukda hem parahatlykda ýaşaýar. Biz hasem şol terbiýeň üstü bilenim, synaglaryň üstü bilen İsa Mesih'e meňdäp otyrdy. Şol biziň esasy maksadymyz şu durmuşda Hudaýyň ogluny meňdemegimiz üçin. Ene Süleymanyň Peýgamberleriň 22-nji babynyň 6-njy aýatyna näme diýe terbiýe barada? Çağany dogry ýol bilen terbiýele. Ulolanyny hem şondan sowulma diýe. Eger ýaşlykdan çağa dogry ýol bilen terbiýelente, näme bolýan eken? Ol ulolanyny da şu ýoldan sowulmany gitýän ekeni. Ene biz şonu görýät berden. Ene men şu wagtky öwrenip oturanda atlaryňyz şu ayetlerden gören hakikatlarımı da size öz şu çağa terbiýelemekde günlük durmuşyňyzda kömek eder diýip men umid etýän. Täze şu ýerde aýdylýan zatlar gaty wajib. Ene Mezmur 126-njy bab 3-nji aýatda näme diýe? Çağalar Rabden bolan mirasdyr diýe. Ýatgynyň miwesi Hudaýdan syýlagdyr. Ondan syýlagdyr diýe. Her bir çağa näme eken berdi? Hudaýdan miras, Rabden bolan miras. Ýatgynyň miwesi ondan syýlagdyr diýe. Ondan kim berdi? Hudaýdan syýlag ekeni. Ene şu hakykatlara düşünüp ýaşamaklygymyz biziň durmuşymyzda gaty wajib zat. Täbi Hudaý her bir ene ataň öz çağalaryna şol terbiýe bermeklik jogapkärçiligini beren. Ýöne biz şu jogapkärçiligi günlük durmuşymyzda nähili seretýär. Ene şu zatlar gaty wajib. Nähili biz seretýär. Şu Hudaýyň bize beren jogapkärçiligine. Täbi Hudaý bizi soň şonu hasawat alýar şu barada. Haçan bir İsa Mesih bilen ýüzüýüz bolanmazda biz şu zatlar en atalar hökmüne çağalara nähili terbiýe berdik şu zatlar barada hasawat alynýar. Şoň üçin men sizi çağalaryňyzy Hudaýyň ýolundan ýürümege, şu terbiýelemeňizde men siziň üçin hem dilegde boljak. Hem siz Hudaýyň hem işitir bilendiňizi ýatdan çykarmaň. Ol size kömek etmek isleýär. Ýöne siz şu Hudaýdan kömek soraýaňyz öz günlük durmuşyňyzda. Hudaý size garaşýar, sizden eşitmäge garaşýar. Ol siziň öz şol merhamet tagyna kömek sorap ýakynlaşmaňyz isleýär. Kynçylykly pursatlaryňyzda ýa-da düşünmeýän pursatyňyzda ýa-da çağaňyz siz diňlemeýän oturan pursatyna siz Hudaýyň merhamet tagyna ýakynlaşyp dileg etip bilýäňiz. Ol size kömek etmäge taýýar. Size kömek etmäge taýýar ol. Ene biz ýene de görýäs Resullaryň işleriniň 2-nji baby 29-njy aýatda näme diýär? Bu wada senin özüňiz we çağalaryňyz üçin udakda bolanlaryň ählisi, ýagny Hudaýymyz Rabbiň çağırjaklarynyň her biri üçindir diýär. Şu berliýän wadalar, Hudaýyň mukaddes sözüne berliýän wadalaryň her bir İsa Mesih'e iman etýärler üçindigi berde biz şonu görýär.
her bir İsa Mesih'e iman etýärler üçin. İsa çağaları güýçli söýýär. We şeýle etmek bilen ol ýene atalaryň hem çağalaryny güýçli söýmegine göreldi görkezdi. Ene bu barada Matta kitabynyň 19-njy babyna görýäňiz. 19, 13, 15. Soňra başlaryna elini goýup doga dile edip etsin diýip adamlar çağalary İsa'nın ýanyna getirdiler. Emma şagirtler çağalary getirellere käýediler. İsa bolsa, çağalary meniň ýanyma goýberin, olar saklamaň. Täbäbi göğüň şalygy şular ýarlaryňkydyr diýdi. İsa olaryň başyna elini goýup pata berenden soň ol ýerden gitdi diýär. Ene görýäňiz nähili ol çağalary pata ber. Çağalar nähili söýün. Paçalyk diye şular olary saklamaň, goý olar gelsin men ýanyma diye. Täb göğüň şalygy şular ýarlaryňkydyr diye. Bu näme diýdi? Kalmada biz edel çağa ýaly Hudaýa iman etmeli. Yani şonu bir de İsa Mesih ýatladı otýar. Toňul elini goýup olary pata berdi. Bizim edil İsa Mesih'in çağalar üçin nähili mulaýymlyk, merhametlik bilen alady etýänini görýär. O şeýle etmek bilen bir de göreldi görkezip otýar. Ene siz hem günlük durmuşyňyzda şeýle terbiýe bermekde hem şoňa mulaýymlyk bilen aralaşyň. Men şonu size matlagat berýän. Ene bir ýene de gelip çykyş kitabynyň 17-nji babynyň 7-nji aýatyna Hudaýyň nähili wada berenligini görýär. Bu Ibrahim barada Ibrahim'a ýüzlenip otýar Hudaý. Men seniň we seniň neslin bilen nesilden nesle dowam etjek ebedilik ähdimi dikelderin. Men seniň hemde seniň neslin Hudaý bolaryn diýär. Enetet öz çağalaryňda Hudaýyň ýolundan ýürümekligi öwredip, Hudaýyň mukaddesidini nähili okumaklygy öwrediňizde, ene hem şol çağalaryňyz parahatlykda hem danalykda ýaşaýar. Parasatly çağalar bolýar. Şu Hudaý biz her bir berýän tawşyklaryny berjäýetdik, öz wadalaryny nesilden nesle dowam etjekdigini berde wada berýär. Nesilden nesle men dowam etjek ähdimi diýär. Ene bu Ibrahim'a berilen wada berdi, ýöne bu size de degişli şogun kugun. Men senin hem sen nesliňiň Hudaý bolaryn diýär. Olar men ýolumdan ýörese, men hemişe olary ýol görkezip, olaryň Hudaý bolaryn diýär. Siziň hem Hudaýyňyz bolaryn diýär. Ene biz hemişe şonu ýatlamaly. Täbi bu berde aýdylýan zatlar gaty wajyp hakykatlar. Ene gynantagan biziň şugunki gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de eniki gepleşigime goşulmaga çağırýan. Häzirlikçe hoş tag bolun. Senin adında günem yolumda bütün kalbimi sana tapşır.